Bir getirip şatiyat ağzına berip gidýän ýaly. Näme gidip Ha dostlar, 3 oyuna kem yazdyňyz çağırın Murat gelsin. Ne geldi? siz gowuja soktuňyz şu wada. Senem muňa düşün hay dogun. Bar bir gün senem alarm waýnyma. Erkek sözünden Berayını bergini. Gaýtaram da, näme? Sizin menden neden tamamınız çıkmadı. Neyle olay bu hemkesik? 3 oyun näme? 3 oyun näme? Sen näme üçin o podcast edýän? Şu birinji podcast edýänler terep. Derlekte olay alayok birden. Adamy bolmasa da utulýar dämi? Gördüň. Yok görmedim. Allah kestirmedi hayır. Gitmiş bödünün kolansan bara. Bolny bilýärmi? Ýene aýtyp bolýar, ýene bir kedek demeli. Neme däne? Adır sen maňa tarat, menem sana tarat. Näme üçin bir-birine bakır edýän? Näme döretdiň sen? Maksat sen muňa tanatmak da. Maksat Üçüncü şerti bu adam bilen ok. Bunda da utulýar. Sen şunu maglaýyň salýany. kim köp? Açık o köp alsa, şola mutlu. Am şol için beğenme. 2010'da doğulundan sen kiçirakdyň. Ama ayırsa beni. Ha, bu ya. Ha? 5-1. Ha, saçı duyun kızlar ha. Rapunzel. Rapunzel.